Näme boldy? Halka näme bolsa bolsun sabyr ediň, şükür ediň diýýäňiz. Ýöne halk gözüni açdy, görüp başlady. Artyk sabyr etmek ýok, şükür etmek ýok. Ýurtuň daşyna çykdyk. Gözümiz görýär, kulagymyz eşidýär. Çünki internet bar. Hemme zadyň bilgisini alýarys. Google-a giren wagtyň isledigiň zadyň okap bilýäň, görüp bilýäň, düşünip bilýäň, deňeşdirip bilýäň. Siwilizasiýa gören ýurtlar bilen özümiziň ýurtumyzy deňeşdirip görýäs-de, gaty bir daş döwründe ýaşan ýaly ýaşapmyz-da Türkmenistanyň içinde, ýurtuň içinde. Bir wagty Nyýazowyň döwründe Goýun ýaly halkym bar diýýärdi. Halkam biçäre nämiş etsin, kellesini sallap, Bizler goýun ýaly dep, sesimizi çykarman ýörüdik. Ýöne indi gürläp başladyk. Gürläp başlanymyz üçin köp bilmiş bolduk. Evet, dogry, köp bilýäs. Köp bilmek zorundaýys. Çünki bizlerem adamlaryň ýaşaýan ýurtunda ýaşaýan ýaly, ýagny siwilizasiýa gören ýurtlar ýaly ýaşamak isleýäs. Ösen döwletler ýaly ýaşamak isleýäs. Laýa batyp, palçyka batyp, ine görýäs-de Aşgabatda hemme zat gowy ýer, ýollar gowy, hemme zat oňarylan. Ýöne başga welaýatlar görýäň, sadeje bir bir uzyn bir köçesi oňarylan, galan arka taraplary görseň, hemme ýer laýa batyp ýatan. Fasad edip görkezseňiz sadeje bir uzyn bir köçeni, ine welaýatlar, welaýatlaram oňarylan dep. Ýöne arka tarapa ekranyň arkasyna geçseň hiç zadam oňarylmaýan. Hemme zat şu sowet döwründe galan. Şu zatlary aýdýan. Şu zatlary aýdan wagtym köp bilmiş bolýan. Evet dogry. Men köp bilmiş. Işiňe gelmese sen bilýäň. Daşary ýurtlarda görýäs-de, ine şu ýurtyndan we başkandan, döwlet başkanlaryndan bir närazyçylygy bolan wagty halk köçä dökülýär. Ýagny işleýän işinde aýlygyny alyp bilmeýän wagty, bir işinde kemçilikler bar wagty, ýurtunda bir kemçilikler bar wagty, bilim bilim sistemasynda, saglyk sistemasynda bir kemçilikler bar wagty halk köçä dökülýär, gürläp başlaýar. Ýöne bizlere sesiňi çykarma, syýasata goşulma, işiň bolmasyn dep öwredipdiler. Indi bolsa meniň ýaly çykyp gürläp başlanalary gören wagtyňyz haýran galýaňyz, şaşyrýaňyz. Näme bolýa dep. Indi mundan soňra böyle. Ýurtuň daşyna isleýerek çykardyňyzlar halky. Halky aç goýduňyzlar, işsiz goýduňyzlar, halk mejbur boldy ýurtuň daşyna çykmaga. E näme boldy? Ýurtuň daşyna çykansoňam halkyň gözi açyldy. Indi men size näme demek isleýän? Better boluň demek isleýän. Özüňiz etdiňiz bu zeri. Bizler isleýerek bolmady bu zatlar. Siz etdiňiz. Bizleri daşara çykarmaga mejbur etdiňiz. Bizleriň hem gözümiz açyldy. Köp bilmiş olduk. Saýeňizde sag boluň.